Hata işläp gözüň ýaşy edmegin. Ejizlikdir müzerlip gezmegin. Hajatyna bu jahana gelmegin. Kalpda beslen arzularyň oňmasa. Gadamyň batly ur, dik tutup başyň. Kimseden gysganma bir käse aşyň. Belki de terk eder dost, ýar, gardaşyň. Alçy gopan akaşygyň çuwmasy. Halal rahmetinden ýeteň nanyňy, azap kemer bereninde janyňy. Aljak bolma düşmanyňdan aryňy. Bir gün dosta döner, Allah oňlasa. Sabryň soň altynlygyn bilginiň. Ýas ýerine aýtmasa da gelginiň. Bagtdygyny ýyl bilen deň gülmegiň insan aňmaz eken ýalňyz galmasa. Dana akıl satıp ýörkä tentekler. Dünýäň ýüki egsiläýmez entekler. Neneň bolar ýurdu goran erkekleň perzentleri öz atasyny aňmasa. Ýaşyny ýamany saýgarmak gerek. Utup hem utulup aýngalmak gerek. Adam doktulkide ýaşama derek, ýegdir munna böwür kimin uglasa. Goşa uçlap sykyp ýürek bagyrymy ýazmyna çykman çenden çygyrymy. Ençeleriň derdisine şygyrymy. Besirmaňa muňda bir aňlasa.